Ir bilen hormatly prezidentimiz Xitay Halk Respublikasyna uğramak üçin paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Bu ýerde döwlet başçylygymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary uğratylar. Bir näçe saatdan soňra hormatly prezidentimiziň uçary iki ýurdun döwlet baýdaklary bilen bedelen Tianjin şäheriniň halkara howa menziline gelip goňdy. Belent mertebeli mehmanyň hormatyna bu ýerde hormat garawulynyň eskerleri nizama düzüldi. Döwlet başçylygymyzy Xitay Halk Respublikasynyň resmi adamlary hemde ýurdumyzyň wekilçilikli toparynyň agdalary mähirli garşyladylar. Täze taryhy döwürde hormatly prezidentimiziň başçylygyna Türkmenistan oňyn bir taraplyk paragatçylyk, söýüjülük, netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esaslanýan daşary siýasat strategiýasyny ýygyderli durmuşa geçirýär. Şol strategiyada Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň oňyn başlangyçlary münazip dowam etdirilýär. Hormatly prezidentimiziň Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingniň çakylygy boýunça Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitine hormatly mehman hökmünde gatnaşmagym munyň aýdyň subutnamasydyr. Soňra döwlet başçylygymyz Meýsian Fergue maslahatlar merkezine bardy. Bu ýerde hormatly prezidentimizi Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping hemde onuň maşgalasy mähirli garşyladylar we bilelikde surata düşdiler. Samita gatnaşýan wekiliýet bolbaşçylarynyň bilelikde surata düşmek dawaratyndan soňra bu ýerde belent mertebeli mehmanyň hormatyna Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingniň we onuň maşgalasy Pen Liuanyň adyndan agşamlyk nahar berildi. Hormatly prezidentimiziň Xitay Halk Respublikasyna iş sapary dowam edýär.